Salam, hormatly vatandaşlar. Bugün bizim söhbetleşigimizin temasy gaty uzak döwürde bolup geçen wakalar bilen, meniň durmuşymda bolup geçen wakalar bilen baglanyşykly boljak. Şonuň üçin biraz yarın sagat gepleşik bolman, uzakrak bolmagy mümkin. Şonuň üçin öňünden sizden ötünç soraýan wagtyňyzy, ýa gymmatly wagtyňyzy maňa sarf edýäňiz üçin. Bu gurrun näme barada gidiýär, ýa näme barada gitjek? Ilkinji nowatda ene şu adamyň eden çykyşlaryny siziň dikkatiňize ýetireli, siz görüň, diňläň, soňra men ýyzym dowam etdirem. Men öň bir halma süýün fazla çykyş etdim, şonuň üstüne bir goşmaşy aýtjakladym ben. 92-nji ýylda aprel aýlarynda men normatar bolup işlep ýörke şuňa bir ýagdaý boldy. Maral taýapdan bir öz işgäri maşgala bilen şoňa azar berip orapdyr. Munyň azarlary gurruny, munyň adamsyna öwelmät ýetip bir özüniň aw tüpen bilen gelip munyň oturan kabinetinde halmyrady tüpen çenep qıssany ay bir gazyl gyýkyly edip bolan nor äpşeden aşyk bolup heýle ornup onda da normat ony atypdyr. Nu aýagyna çähel diýip men gepim geldi. Namasyna deýilen adam öwelmät faşonyny atyp öldürdi, mahda edip gidipdir. Bunga da bolan zat ýok, bir 5 gün больницада ýatdy, Qıllarbadyň merkez больницасy diýilerde barlar. Şonda ýatdy. Bana başlyk diýip beni çağırıp ay men özüm bejertmesem bolana, ay men şunu ýagdaýym diýip Moskwa diýip gitdi. Şo gidişine çağalaram onuň ýygynyň soň gitdiler. Ne şunu ýal binamys. Men bu arada soň ýokary sebeden o wagtlar ýokary sebet diýilirdi. Onuň mejlisine baryp men munyň mejlisden deputatlykdan aýrmaly ýan sonra çykanda meni çağırdylar. Näme boldy maňa diýip, seniň işgäriň sen aýt diýdiler. İş boýunça mı, ya durmuşy boýunça mı, näme boýunça many işden aýrmaly. Deputatlykdan öçürmeli. Onuň ýetimden diňe moral tarapdan bolukly boýunça öçürmeli. Öwelmuradow diýip namasyna deýilen üçin şonu atdy diýdi. Öwelmuradow boldy, başga giren bolsa şoňa ýaly eder diýdi. Bir namys adam diýdi. Moral tarapdan boluk adam. Şonuň üçin men deputatdan men çykyş etdim. Ýokary sebeden mejlisinde öňüne çykyş etdim 92-nji ýylyň iýun aýynda. Ne şunu adam. Men bu arada aýtmasam bolanak, men borjum şunu aýtmak. O SSR'in dargajak bolup ýörgen ýyllary. Bu kimin sesi gatarak çyksa, şoňkyň dinleýän wagty, ol şo wagtlar owany gatnaşan ýigitlerin, internasional ýigitlerin bärdäk kızlar watda komitetiniň başlygy bolup ýör. O dili uzun. Bunu men ýene özüm deputat görkezjek bolup şol ýanky internasional sergetlerin eskergen adamdan özüni görkezip halansa da halanmasa da gyýkyly bilen o adam şa kim gatyrak gyýgasa şonu dinlenni ýanky eskerlen adyna şoldan bagdalaryndan aşgabatdan ýokary sebeden deputaty ne boljak bolup duran adam bu eskerlen öňüne düşüp "Ýa o tawar gerek, bu gerek" alýan adyny getirip alyp o da dırım tawary internasiýa eskerleri bir uzun görkedelim bolsa galanlaryň hemmesini faýla boljak uçastaklarda satdyryp ine öz adyny öňe çykaryp şeýtirip deputat boldy. Men oň deputat bolşuny bilýär. Onuň gylymy bilim boýunça hiç derejesem ýok. Bunyň diňe dili bar. Yalan söz bar, dili bar. Rus dilinde de türkmen dilinde de aneni arasda geplep ýör, ýöne ýazgysan ýaz bilýän adam ýok. Şoň ýaly adam. Owany gitdi, owany giden zady bir tapar şo bin aňyr berdat owanyň içine äkidip gelipdir bolly kerwen bilen. Men owany gidip gatnaşanam şol gören adam şol, başga gören zady ýok. O özüni dinlesen, ay men utada anlykdym, ay ämetdim, ulurun edip ýör. Bunyň haýsy bir gepini dinlesin. 91-nji ýylyň noýabrynda bir maňa ornbasar bolup galdy. Ine 4-5 aýlap men işlemeli bolduk. 92-nji ýylyň aprel aýynda muny ýene Maradow diýen bir ýigit kabinetinde Türkiýe gelip çykan bilen atdy. Bu ýagdaýlary menden soralanda men hem ökşä düşündirdim.
bu ýagdaý onun işi boýunça da däl. Ya bir iş bitiren boýunça da däl. Bir özüniň adam käşigini pesligi bilen maral taýypdyň, bozoklugy bilen dereginde bir adam käşigde pes adam. Dipin dinlenýän adam da ýöne bir gaty sesi bilen şu gurruny bilen bol bir zat eşden zatyn oňa çiğşirmek bilen alan ýoly. Başga edem zady ýok. Şu adam men tanaşym şeýle. Vatandaşla gören bolsaňyz, men size şu adam bilen tanışadym. Ol adamyň ady Hudaýguly, familiýasy İşanguly, Gyllarbatda doğulan, şu taýda ýaşan, häzirim şu taýda öýü bar, Aşgabatda da bar, çağlary beýlekde we karat. Kiçi maşgala däl. Men onu nerden tanıyan? İkimizden bir şehirde doğulan, ýöne ol menden bilşime göre menden 12-15 ýaş uladım. Men bilýän zadım şol 80-nji ýylyň ortasyny şo onuň ady Hudaýguly familiýasy İşanguly şol medet Gyllarbatyň bankyny başlyk bolup işleýän döwrüň mene ýan bilýän. Ol nädip Gyllarbaty ýa-ni şol banka başlyk bolup geldi. Ilmi bilenmi, düşünjesi bilenmi, bilimi bilenmi? Yok. Onuň doğan oglany Ýagmyr Öwezov diýilýän ýigit şol döwür Türkmenistanyň gosplananyň başlygy. Gosplanyn diýilýän zat edara bolar ministerlik Türkmenistanyň 5 ýyl, 3 ýyl, 1 ýyl etmeli işleriň planyny düzýär. Şol edara ýa şol ministerlik. Şonuň başlygy Ýagmyr Öwezov. Mene ýa Hudaýguly, İşangulyň doğan oglany ýakynlarynaş. Ine şonuň üstü bilen Hudaýguly, İşanguly Gyllarbatyň ýeketäk bankynyň hojaýyny bolup işlän 80-nji ýylyň ortasyndan men bilýänim şol. Ine bankdan soňra mene Niýazyň rekomendasiýasy bilen ýa beren buýrugy bilen ýa Kapyň sesini edilen görüňdeşlikden soňra Hudaýgulyny Nebitdagy ýa-ni şol döwür Balkan oblasty ýa Balkan welaýaty döredildi de 92-nji ýylda. 91-iň aýagyny 92-iň başyny 91-de o. Şonda Hudaýgulyny Niýaz Balkan welaýat başlygynyň birinji orunmasary edip Nebitdagy oglatdy. Ol häzir kady Balkanabad 90-njy ýyl bolsa gerek men şu anyk ýadymda da ýöne şol döwür Balkan welaýatynyň baş tutany ýa şol döwür oblast ýol başlygy diýdik, soňra welaýat häkimi Recep Puhanow gapdalyny birinji orunmasary edip Niýaz uğratdy. Näme üçin uğratdy? Men häzir soňra aýdyp geçerim. Şol karalykda 90-njy ýyl bilen 92-nji ýylyň may aýynyň 21-ne çeldi. Tämen atylýança şol döwürde ýa-ni Hudaýguly İşanguly 91-nji ýylyň noýabr aýyna çeldi. Şol Balkan oblast tabi 90-njy ýylda döredildi de şondan noýabr aýyny çeldi ýyl ýarymlap 2 ýyl bolaý bolup şol Balkanyny Recep Puhanowyň birinji orunmasary bolup işledi. Näme işler ýerine ýetirdi o taýda? Hudaýgulyň esasy etmeli işi şo taýda Balkanyny ýomut tire taýpalar öz arasynda näme iş bilen meşgul bolýar? Kim kimi ýigrenýär, kim kimiň aýagyny nasylşýar, kim nähil ogurlyk edýär? Kim Niýaz wong töwre barada näme gep gurrun ýaýradýar? Ine şolary eşidip, şolary dinläp, şolaryň habaryny ine günnelik Aşgabatda Niýazyň kabulhanasyna ýetirip oturan adamyň ady Hudaýguly İşanguly. Ondan näde nesip bolsa ýurda baramyzda şo KGB-niň arhiw açylsyn diýenim şondan. Ine şol adam şol ýaly ine şoğulçuluk işi bilen meşgulun öz wezipesini saklan. Wezipesini saklamagy onda esas var. SSR döwrü eden ogurlugy bar vatandaşlyk.
bankın başlığı demek, SSR dövründe demek. Sen şu bütün şehre hem de rayon ýa-da biz şäher, ondan daşynan rayon var. Indi şu gün başlan şu günün dili bilen aýtsak etrap. Indi şu ikisini şu taýda näçe edara ýa-ni kolhoz, sowhoz, bir ýerde gurama bar bolsa, şolaryň hemmejigini pul bilen öpçün edýän, indi şu ýa-ni bank, döwlet banky. Türkmenistan'ın ya da SSR'ın devlet bankı. Olam şol bankın başlığı. Enuştaydı soru ya da çıkacak. Ha, bolsa bolupdur bankın başlığı aylığını alyanır. Başta ne edip ol banktan pul oğurulacak. Sebep o tayda bankta bir köpüğün hasapını geçen attı. Ama perden anırtında başa oyun oynalıyor vatandaşlar. Edara yol başçıları da bolsun fabrik, bolsun tikin mi, fabriki mi, edara mi, yol guruluşuk mu, karatken kızlar battı. Şehirde de, rayonda da bir topor kolhoz var, savhoz var. Bunların hemmecine aylık tölemeli. Indi bankın başlığı aydı, aylığın vaktini alacak mı sen? Onunla sen bana her ayda, mesela, şu edare sen bana 200 manat, ya sen ulurak zavod fabrik bolsan onu 500 manat pul getirip ver, sonra vaktini alarsın aylık. O ne edip ol vermeli ya edarenin başlığı, pulu. Getir bankın başlığına. Öyle adamları yazıyorlar. Öyle adam diyelim, şol işlemeyen adamların adını, pasportunu, yemesini, rahmet defterçesini yazıyorlar, öz edarasını. Hemen şol adam, şol edarada ya halı fabrikte işleye ya zavodda. Yine son adını da her ayda 140, 150, 200 manattan yazılıp dur. Aylık. Ama şol pullar bir gol çekke terseli bilen akıdıp her ayda ondan sonra bankın başlığını tavsırıyorlar. Yine size para. Kızlar battı gör näçe edara var. Men bilim sen aýdýan şu zatlar, sebäp edaralarda işlen ýolbaşçylar bir topory soň men ýandy, men haçan hakim bolumda arz etdiler. Ine şular ýagdaý var, sen geldiň bol diýnaýdyk, para berem da o bankada. Elinden tutulmadık oğurda ýöne şol. Şol döwür başlyk bolanlar hemmejigi öz ertmelji ay we ay muzdany ertip şol tawsyrmalji ýerini adam sana tawsyrýarlar, soňra edarasyna aýlyk alyp gidýärler wagtyny. Ýogsam aýlyk 5 gün, 10 gün, 15 gün saklap bolýardy. Bir gezek saklarlar sen aýlygyny işgärlere bermän, iki gezek soň üçüncü gezek işgärler talap edip başlaýar. Başlyk bilen bizim aýlygymy tölenýär, çağrılymyz, ekleme, ýagdaýymyz ýokdur. Ondan bilir komünistlerin sabraniyeti yığına bolýady, ýanky başlyk pyzyk goýberýär işini. O gerekmi? Yok, hiç başlığı gerek. Onun için öyle adam ýazýar bir kısanın, şoň adyny ýazylan pulum ertip bankın başlygyny tapşyrýar. Vesselam. Ine şeýdip, ine Hudaý oly, işan oly, pulluju wezipede bilemek men näçe işlerini men bilýän 7-8 ýyl şu taýda bankda başlyk bolan. Olam din on arkasynda duran aşgabatda ýanky planlaşdyryş ministrligiň başlygy öz garyndaşy dogan oglany Ýagmyr öwedi. Ene ikisi çatlaşdyk. Ene barik gaýdýar. Ýanky Balkan welaýatyny döretmek barada teklip bilen ýokarsa öwedin parlamentiň öňüne çykyş eden men. Hemen bir ýanky geldi Mehmet dir Beg Mehmet Begjigaga diýär. Beg Mehmet geldi Mehmet sen şol jebelli ýaşuly. Ene şular bolup Balkanda keltmek barada proýekt bilen ýokarsa öwedin öňüne aşgabatda çykyş etdi. O sebäp 90-njy ýyla çelli Türkmenistanyny Krasnovodsk oblasty 73-nji ýylda ýapylýar. 17 ýylla bir şol şäherler, raýonlar, ýemeler hemmeji respublikan tabylygyna şäher ýa raýon ýaýdylar. Öz başlyklyk bu welaýet statusymyz ýokdy biziň ýa oblast. Şonu dörede ene iki adam welaýetden Beg Mehmet ağa bilen men Aşgabatda da geldi Mehmet Erdiýew şol ýanky men ýollaşym diýip ozal görüň berenim bar. Bir topar ýanky kanunçylyk işleri hem öwreden hem şoluň nusgasyny ýazmagy kömek eden ýigit şol. Ene şeýdip biz welaýaty döretdik strukturany. Ondan soňra başlyk edip goýmaly mesele gelende men teklip etdim Beg Mehmet agany, Begjiga agany. Niýatsam onu goýmatda oň ornuna Recep Mehmet Puhanowy getirip goýdy. Puhanowyň taryhy üýtgeşip soň onu wagty gelende aýdyp berer. Ana
Özüne göre adam sotayda koydu, şonu ornmasar edibem Hudaý gulyny dikdi emane. Yani şu banktan ayırıp. Näme üçin? Sebäp Puhanowa gözegçi gerek nebtada. Näme iş bilen meşgul bolýar. Sebäp şu olar bir näçe görümlerim daýdandyr şu nebtada, ýani şu şäherde esasan şu İkisani yomutlan iki ulu taýpasym tiresim men bu zatlardan uzakda kadam bolandan ýöne bilşimýän aýdy. Şu Ataway Japarway diýen dawasy bar bolan uzakdan mer onlar çylyň dowamyn. Şolaň haýsy bir başlyk bolsa beýlek saýagyndan atylşýardy. Ondan bolan näme bilen meşgul bolýar, niyaz barada ýa aşgabat barada näme teklip edilýär. Ondan şonu şogullamak üçin ýanky Hudaý goly İşan Oliyev niyaz yürüyta nevtağı şu birinci orun meselede vuru diye. Oğlum şu barzatları şu tayda üstüne koşup o niyazı yetiriyor. Yine bunları nevi doğrulap yiyorlar. Veşkalar öz arasında paylaşacak bolýarlar. Yine Balkanı Türkmenistan'dan ayıracak bolýarlar. O yine şu günahkar yine bebi ol yine şular yani şugulçu. Yine şol işleri yerine yetirir. Da şol 91-nji ýylyň ýanky 91-nji ýylyň noýabryna çeldi bolsa gerek. Hawa. Şol Balkanyny birinji ornmasar bolup işledi. Soňra näme boldy? Ol ýeközi gelen atdy. Otak. Odur şol ýağmur öwüzüň üstü bilen ol şol öz tiredeşlerini wezipeleri çekýän eken. Tiredeşler diýänmem şular ýanky ýergelle aýdyp beren şol gyzlar botda ulu tirelerin biri ulusy diýmen ulu tireler teke tirelerin ulusynyň biri ine şular jebeller. Şo jebeller bir-birini çekip bir hana minister boldy soň onu getirip banka goýa beýleksin getirip ine Krasnovoz şäheriniň öňkü Krasnovoz soňra Türkmenman şäheriniň birinji häkimi Çary Öwezgiliçow ine şolum tohumy şolaryň ine doganlaryny naşy. O näme bilen özüni tanıtdy? Ama ilkinji bol Türkmenistanyň şäheriň adyny üýtgetmek teklip edip şo şäherede Niýasyň adyny dakmak teklip eden ine tanyş bolum. Çary Öwezgiliçow öňkü Krasnovoz şäheriniň adyny üýtgetip Türkmenmaşy diýip dakalyň diýdi. Yallaklap edilen iş şol Krasnovoz şondan soňra şoň teklibi bilen hawa Krasnovoz şäheri Türkmenmaşy boldy. Ýöne onda da uzak saklanmady sebäp eýem kekirdegine menip başladylar sebäp Krasnovozkyň neft gaýtadan işleýän zawodyny edilen ogurluklar şo ýyllar görseň o döwür olar ýa ogurluk üçin atuw jazasy bardy ýa 15 ýyl 13 ýyl hawa şoň üçin ogurlugyny edip soňra men ýaramak diýip ardasyny ýazyp işden açyk gitdi Çary Öwezgiliçow ýöne oň ornuny başga bir ýigidi bassalar. Onun bar anna gelipdi. Bulan tohum birleşik şundan gelip çykýan. Näme boldy? Ýani dolan päştaýda bir gyzlar bada gelmeli bolýarsa. Ýa ilk başta nebitdagy oturaly. Şol döwür nebitdagda ýanky Puhanow, Recep Mehmet Puhanow şol birinji wezipe bellenýärdi. Şol wezipe Niýaz onu belleýär, şol ýemany şol Beg Mehmet geldi Mehmet ertmedlik üçin olsa men deputat kardeşim yollaşım şol aýdanlar odur öň küçükçilerde iň bir aýrytly adamdan birdi şol. Şonu ertmek üçin şoňa garşylyklaýyn Recep Mehmet Puhanow Gyzyl Etrekde odur şol raykom bolan getirip şo tak goýardy. Oňam gatdalyna şogulçy edip ýanky şo suratda görüp oturanyň bar ýa. Şol Hudaý goly İşan Oliyev şo taýda işleýär. Başka ýyllaryna şol Balkan welaýatynyň ýa oblastynyň ilkinji düzülen gününden başlap şo taýda Niýasyň gözegçisi, şogulçysy, KGB'nin ýemesi taýyn agenty diýär-de göze görünmeýän agent bolup işler Hudaý goly İşan Oliyev. Wagty baranda ýurda baramyzda dokumental şol atlan sugutnamasy ediler. Näme bar?
Hudaýly yerden ýaka çykanaga ol şol ýa kızlar batdy, doğanlaryň başlarka şu bankyň başlygy bolanmy. Indi kızlar batdy, o bul Patrep Soýuz diýen bir gurumy bar. Ya edar. Ol näme diýmek? O bul Patrep Soýuz diýmek alyjylar jemgyýeti. Şoň welayet alyjylar jemgyýeti bar. Şäher alyjylar jemgyýeti bar kızlar batdy. Soň ýanky raýon alyjylar jemgyýeti bar kızlar batdy. Indi şu bütün oblastda ýanky Balkan welaýatyna hyzmat edýän jemgyýetiň hemme ysklady ýa gelýän harytlaryň hemmesi kızlar batdy düşleýärdi. Soňra paylanýan Krasnovoda näçe gitmeli, ne bitdagy gazynjygy kızlar batdy garrygala, Gyzyl Etrege, Esengula, nire näme gitmeli bolsa, şol badadan, şol yskylatlardan gidýär. Şol ysklady ýöredýän daşynda duran mafiya yol başçysy ýene de ýanky Hudaýly işan bolup şu ıskladın içinde yol başçılık edýän ýa gözegçilik edýän onuň öz agasy kakasynyň dogany Nazar aga diýdi ýa Nazar Jebeli diýär. Ine şol taýda aftalapka surup ýanky harit gatnadymy emma esasy zat şol haritlaryny ýa diýär, kime gitmeli, nahil bolmaly, kim aýagyny gyşyk basýar, dogry basýar, kim wagtyny getirmeli, tapşyrmaly, muzdum tapşyrýar ýa ýok, ine şo zatlara gözegçilik edýän Nazar Jebeli. Şoň agasy Hudaýly. Ol mal ýok, dünýäsini täzeledi. Bir döwür ýöne şol döwürde ýanky 90-njy ýyllarda ine şol Oblastnoy Patrep Soýuzy, ýanky welayet Patrep Soýuzy alyjylar jemgyýetini ine goýulanandym, daşyndan gözegçilik goýulanandym. Ine şol Nazar Jebeli diýilýän ýaşyly. Onun maşada ýene de men bir inisi bar, Hudaýly, oňa ýanky çary diýerdiler, olam şo taýda Patrep Soýuzy diýişdi. Ol o taýda näme iş bilen meşgul bolýar, kime gözegçilik etdi, onçasyny aýdyp biljek gal, ýöne näçe bolly men onçasyny aýdyp biljek gal, o pully meselede esasy iş alyp baryn şol Nazar Jebeli şolun öz ýaşulsy. Emma çary näme iş bilen meşgul bolýar? Patrep Soýuzyň içinde onçasyny bilemek. Ýöne jebelleriň köpüsi şol Patrep Soýuzyň içinde daşyny töweregini işlänli bolaýan. Indi ýanky Patrep Soýuzyň munyny şol ýanky çörekli ýerden öýüdi gitsede, gözegçiligini şol ýaşulsyna tapşyryp ol ýanky Nebitdagda turdy da. Hunday bolu. Nebitdagda näme bar? Nebitdagda şol Kızlarbatyň bazasyny ýanky şol Patrep Soýuzy Kızlarbatdan göçürip Nebitdaga gitdiler. Näme üçin? Sebäp Nebitdag indi welayet boldy. Şu welayetde bolsun şu yskylatlar diýip Kızlarbatdan göçürip Nebitdaga geçirdiler şolun kantory bilen. Ondan Hudaýly şu taýda hem Nebitdagda düzedip ýöretmeli boldy da bärde garnaşlaryna alyp gidebiljek. Sebäp Nebitdag täze şäher, täze ýer, o taýda ine dürli milletleriň ýaşaýan ýeri, ondan ol Kızlarbatdan öz ähli dogany arnaşyny getirip bol welayet strukturasyny sen nädip işletjek bir wagt. Onu kim kabul etjek? O taýda akylar adam dälmi? Ine şular ýaly meseleler ýüze çykansa ýanky ol şo tat diňe akiden adamlary barda. Şol Kızlarbatda o şol şäher ýanky alyjylar jemgyýetiniň başlygy bardy. Hatyja Ataýewa diýip. Bir ikinciden sonra şoň ýerini Hatyjadan sonra şo wezipäni ýerine ýetiren Toýmurat Abaýew diýip bir ýigdimiz bardy. İki şol ikisini ýanky Patrep Soýuzyň ady bilen üssü bilen Nebitdagda şu taýda täze döredilen bada Hatyjany başlyk edip goýýarlar. Toýmuratym Kızlarbatyň ýanky şäher alyjylar jemgyýetiniň başlygyny boşatdyryp, äkidip Nebitdagda şu taýda ysklady başlyk edip goýýar. Hudaýly neden oýnap? Näme üçin Hatyja? Sebäp Hatyja Ataýewa ol bir ýanky ýetimlikde bolan çağa onu ejesi ir ýogalan men bir köçäň urny ýaşadyk. Onu dine kakasy ýa biz aýyş bir Kızlarbatly ýaşaýar dädesi terbiýe beren. Iki dogan olar. Bir körpe jigiz bar, o ýerden onu Hatyja da ejesi hakyky şol ýanky türkmen gyzy gelni Hatyjan dädesi o ýanky Eýranyň elen kurtlardan.
Şol uruş ýyllaryna galyp ene şeýdip ululan masalada doglan çağa. Muň arkasynda durjak adam ýok Hatice. Şoň üçin taýak taňyrty wezipe dip Hatice'ni mellälerde birden ogurluk zat bolsa hemme günäň soň sınatmaly. Onuň arkasynda durjak dogan arnaşy ýok. Şolary alhasap bilen Hatice'ni welayet ýa alyjylar jemgyýetini başladyk goýaly. Soňra bir alyjylar jemgyýet barada aýtmagym gerekde. Bu näme jemgyýeti? Bu Türkmenistany öpçün edýän esasy jemgyýet alyjylar jemgyýeti. O ýerni şäherlerin köp bölügini. O diňe Aşgabatda şol ýa-ni Sowda ministrligi öpçün edýän bolmasa, galan hem öpçünçilik esasan şol ýa-ni kooperativni ýa-ni alyjylar jemgyýetiniň üstü bilen geçýärdi. Oňam şol döwür, men bilýän döwürün birinji başlygy ýemedi ýa-ni sonra ilçi bolup Moskva uğradıldı. Son onun niyaz vazifesinden ayırdı. Adi adıma şunu meştayda edip beren. Yani şu sisteman işleyişi şeyler. Bunlar mesela Xitaydan pambarıq mata getiriyorlar. Ben içinden öğrendim de sisteman bilem sanaydı. Milyon metr mata getiriyorlar. Pambarıq mata şol döwür gyzgellerimiň höwes bilen geýýän zady. Belki şumadan şol. Seresseňiz ene kinolarda, arhivlerde bad. Şol döwürüň ähli gelin gyzy, tapy bilmez, ýeti bilmez matasy ýa köýnekli şol pambarıq mata diýilýän. Olam Hitaýdan ýa-da Ýaponiýadan getirilýär. Şonu getirilerligi üçin Niýazyly Nurgulyjew ene üstünden düşdüm. Şol ilkinji şol men bilýän döwürün Patrep Saýudyň başlygy. Şol gelýär bol. Ondan sonra birinci olmasar var Halnazar. Soňra Moskvada ilçi boldy. Onuň mäder familiýasyny tapan. Halnazaryň buyrugy bilen ýa-ni 5 welaýatyň ýa-ni alyjylar jemgyýetine o bol Patrep Saýudlara paýlanýar. Aýdaly 1 milyon metr mata geldi. Ýa-ni pambarıq mata. Şonu 200 miňden 5 welaýat şol döwür oblastda paýlaýarlar. Ondan şol aýdy. Başlygyň Ştayda muzdy 1 manat. SSR'in döwrü. 1 milyon metr matadan, yani 1 milyon manat eýär şu Patrep Saýudyň baş ofisine Aşgabatda baraýmaly. 1 manat her metrde. Bollugy oturdy gepem ýok görülmän. Inne aýdaly 5 oblastdan bölünip berilende 200 000 metr mata gelip Kızlarbatyň bazasyna düşýär. Ýani kabul Patrep Saýudy. Inne näme etmeli? Olar eýem 1 manada otaq uğratmaly. Eýem 1 milyony 5'e bersen 200 000 manat rubl nerden tapjaksy bilýärmi? 200 000 rubl gadanmak üçin Türkmenistany näçe adam edarada işläp onlarça ýyllar berdokmaly. Bular näme diýerler? Şu ýanky berilmeli her 1 metr mataň üstüne öýlerim ýene 9 manat goýýar. Onuň satdyrýarlar. Kime? Şol avtolavkaçylar var, ýani owalar maşyla ýa kökazat ýani perlavkaň aşagyna mata marlan satýan ene şolary. Ikinciden magazin müdirlerini, dukan müdirlerini ene tanışy. Olaram alýada ýene de özüni, olaram öz narxan goýýar. 10 manatdan, 5 manatdan. Aşgabatda barýan mata lükkeligini jygyrlykda satyldy, magazinlerde satylan zat ýok. Şu Aşgabatda bölünip berilýän kwota öz aralaryny. Ine şeýdip, ýani şol gelen 1 milyon metr matadan ine bilen her biri ine şu birje gelen 1 milyon matadan bilen gazanýan puly her senin gapysyna şol döwür ýörgünli bolan bolga maşynyň bir kysanyna moýsan bolýar. Bidiňe bir edip getirilen harida aýdýan. Bir ýylyň dowamyny watandaş otak gör näçe milyon ýa milliard manatlyk harit gelýär Türkmenistana. Onu men ölçäp barlygy edip göremek ýöne pikir edip görüň. Şo döwrüň ýylatsan ekleýän esasan şo Patrep Saýud. Ine şonuň ýanky oblast ýanky welayet bölüminiň resmi däl müdiri ene
Hudaý ol işan olup gözökçesi şo pullar nira gitmeli nira gelmeli hem bankda otur o taýdan sagyya edaralardan aýlyk üçin ýa-ni artykmyş pul alyp otur şol aýlygyny wagtyny adamlara uğratmak üçin edaralary hem ene patrep saýyzy agasyny goýýar bu gözökçi şo gelen haritler nira uğratmaly näçeden satmaly ene o taýdan lükkeligine näçe pul gelýär onu özünden başa bilýän adam ýok. Ýöne men bir bilýän adam şol ýa-ni SSR'de şol Pavlovska reforma dip insanky pul çalşyk boldy şo taýda 50'lik manatlar 100'lik manatlar rublary ýa-ni bu ýörgünlükden aýyrdylar da ene şonma ene banklar edi bilen edip ene şo millioner bolarlaryň birini şol döwür ene SSR döwründe ilkinji millioner welayatda aýdaýly şol oblastda ýa-ni Krasnovodsk oblastyn Balkan oblasty diýip aýdyn. Birinji ene dollary millioner ene şol Hudaý ol işan olup diýilen piyada. Ene onuň wagty gelende ýurda baramyda mefakatlar açyp görkezler. Täp oňa hyzmat eden adamlar, edara ýolbaşçylary olaň hemmesi ölüp gidene. Ene şol ýa-ni patrep saýyzy meseleni dowam etsek, ýa-ni be Qızlarbatda ýa-ni ablasyny patrep saýdy. Şoň ene Qızlarbatyň özüniň alyjylar jemgyýeti bar. Oň başlygy ýa-ni aýdyp geçdik. Şu Toýmurat Abaýew diýen ýigit. Ýigit diýen ol menden bir 5-6 ýaş belki 10 ýaş ulydyr şol döwür. Ene şol ondan ýa-ni raýon alyjylar jemgyýetiniň başlygyna da ýa-ni Bayramniýaz Medetow diýerler. Ene näme diýär Hudaý ol bular oýundan çykarmak üçin? Olar on tiresi däller. Şoň ikidem ol ýigitler oron tiresini degişleri ýok. Ýön Sowet zamanyny akly, bilimi, gujury, gaýraty bilen şo wezepeleri ýeten adamlar diýip bilen. Men täp olar maşgalatyny tanýan, ikisiniň ejizlerini, kakalaryny halkyň içinde awraýdan peýdalanyp beren adamlar maşgalatyndan öňün bir ýigitler. Endi şol ýa-ni Bayramniýazam ýa-ni raýon patrep saýyzynyň başlygy inisi Berdenýazam şol raýonyna ýa-ni kalbasyny çek diýse şo kalbasadan inçe kalbasalary öňürüp çykaryp ilatdan etizat satynyp şondan kalbasan çykaryp äkidip aşgabadyň ilatyny kalbasa bilen öpçüneden ilkinji Türkmenistanly ine biznesmen şoň inisi Berdenýaz Medetow. Onun kiçisi bardy. Olaram mene ýa-ni Medet diýerler, Medet. Ine üstten olum şol patrep saýyzyň sistemasyna aşpel bolup işler, naharhana, power bolup, polo kakalar bir de hoja alan staly goýuny başlyk bolup işlerine şol powerçylygy ýa nahar bir aşpeldi. Ine şo maşgaladan çykan. Mene näme diýerler? Ine Toýmurat Abaýew ene Qızlarbatda iň awraýly tanymal maşgalan agdasy. Bularym atkan maşgalasy, düýpli maşgala Qızlarbatda. Abaýewler diýen tanamayan adam ýok. İçinde Elmurat Mogollum oğlum men okadan Mogollumdan beri. Şeýle halal işlän adamlar, halal diýsem dogry düşün el arasy. Kim aýtsyn dinlenir menem çykyşlamaly. Şo taýda aýtsam Qızlarbatda kim Toýmurat Abaýewiň kapysyny kakyp sadaka berýän, ogul öýärýän, gyýs çykarýan, ine ýaşulymyz ýogulýa bir halta, 5 halta, 3 halta un gerek toýmy sowmadyr. Haýsy birini boş gaýtardy şol adam. Aydın barmy? Ine Toýmurat Abaýew bardy sorýan. Aydın, men aýdýanym ýalan bolsa ýazyn kommentde şonu. Şol adam bardy. 53-nji ýylda bolan oglan aýdýan Toýmurat ýalňyşmasam. Mene näme etdiler? Görse halkda emesi bar, sylagy bar, hormaty bar. Toýmurat Abaýew soňra men häkim bolup baranda birde şol ýa-ni şäher Sowetiniň aýdaly şurasynyň awalary boldy da şo taýda şäherde bolýan zatlar barady. Hepde bir gezek şo şuralar bolup üýüşüp maslahat ederdik. Ine ýetmez zatymyz şu nerden tapmaly. Ine şu zady getirdik, nädip şunu halka adaletli paýlap bermeli. Ine günümüz şo sebäp 90-njy ýyllarda bolan açlygyň öňüni almak üçin Qızlarbatda edilen işin bahasyny barynda halkdan sonra men oňa aýtmaýyn. Döşürüp ýaratmak gerekler, bilýär adam. Näme diýip şol Toýmurat Abaýew ýa-ni Toýmurat Abaýewiň ýaly, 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 ýa-ni Toýmurat Abaýewiň ýaly
nädip şu döwür ýaşalandy. Ya nädip şu döwürde halka nähil kömek pul iýmän bolup şol harydyň gelendi. Täp pul samany döndü. Pulun bar harit ýok almagy. Ýöne bu şol hötdesinden geldik diňe şäherde, diňe etrapda oblastdan hatta Aşgabatdan gelerde kızlar vardı. Çilim almağa, karopkalar. Aşgabatda yok, kızlar vardı bar. Sen gidip SSR'i 4 güncün aylığını getirmeliyin iş vardı. Eğer işleyecek bolsan, yolbaşı olacak bolsan öyde yatmalılarla Allah tapmalı. Hani şol döwre geldik. Ýöne şol döwür. Yankı patrap sayıydın badası var. Yankı Hudaý ol, İşan ol, şol tohum tiýjin yankı eýelik eden ýa göderçilik eden badasyny içini süwseläýmeli, içine hiç tat ýok halk üçin. Hatta şu aýna para şok bar. Kir ýuwman şo döwür aýna para. Şonam gidip Aşgabatda ýakalaşyp, uruşup, aşlyklany getirdim halka. Yalan bolsa hana aýtdylar, hana halkdan sonra. Sebäp şol aladan etmeli adamlar diňe ogurlyk. Baza bir zat gelse ogurlaýarlar. Ýöne o taýda olaňam tumşugyny kakylly da. Goloýuna getirenler buyurma. Diňe halkyň öz gatnaşmagyny köçe komitetleri döredil. Näme üçin keypine döredem da. Kızlar badyň her köçesinde komitet döredil. Şol ýaşaýan adamlar arasyndan awraýlysy, syýlarlysy gatnaşýar. Son köçelere paýlap başladyk. So sabynam, paraşogam, unam, şekerim, gandam. Ondan so ýaşullar, özleri eýelik edip, so gelen harydy adamlary öýme-öý paýlaýar, pulny ýygnap getirip magazyna tapşyrýarlar. Şey dip ýaşadyk. Yalanmy? Soran adamlar. Ine bir döwür halk özüni özekle şoklar batdy. Ine soňa garşy duranyň mene Hudaý ol işan ol. Sebäp ogurlara zat ýokdy. Men getiren harydymy halka özüm ýerleşdirýär. Gosplanın Gosnabyň üstü bilen ol Bagram diýip bir ermeni bardy haramda. Şol Gosnaby, ýa-ni Gosnap diýmek döwlet üçinçilik bazasy bar Aşgabatda. Şoňa Moskwadan ýa SSR'de näme gelse, ol paketini açman şular maşyny, ýük maşynlary ýükläp, ýa-ni şol Kızlarbatyň deňinden alyp geçip şol Krasnovodskda, ýa-ni paroma mendirip deňiziň üstünden aňryk geçip Ermenistana uğrady oturup Wenezna. Meni maňa ýa-ni ýol gözegçisi bar, gaýyşnikler, Kızlarbatly, şolar aýtdy. Halmurat diýdi, bulan edip oturan ogurluğu bolur ýalar. Biz diýdi giýjek önüne diýdi şu halky şu taýda bolsun diýip diýişdirne edip işläp ýört boli. Sen getiren zatlaryny deňje paýlap bular diýdi tonulap, maşynlap, refrigeratorlap çykaryp atýlar aýurdynda. Şeýlemi hogo? Onu size buyruk tutun şulan hemmesini. Yani bir güne bir hepde 10 günün dowamyny 10 tane refrigerator üstü yüklü haladiynikmi, yani kondisionermi, halymy, iýmitmi, Moskwadan gelen ol ýaky taňyrly ýağlarmy, konserwerlerden etmi. Hemmejen getirip magazylara döktürdüm de halka sattırdım. Döwlet narhyndan. Soň şo pulny döwlet narhyndan hana ýygyny Türkmenistanyň merkezi bankyna uratdyrdım. Ene eden işim. Ondan bu ogurlar zat galjak geldi. Munam gördün ýa. Ene şol ýaky çykyşyny aýdy ýa-da Hudaý ol. Ay mene maňa orunmasar bolup geldi dip. Näme ýalan söýledi? Hudaý ol. Ya şol GKÇP wakasyny Aşgabatda barıp şolun astavkasyny talap edip ýokary sebädiň öňüne aşlyk edende men şäheriň hakimidim. Ene şonu Niyaz balagyna goýup berip näme etjegini bilmän. Ene Kızlarbatda şäher hakimligi bar, hem raýon ýa-ni owa hakimliginde daş töweregi. Etrap hakimligi. Şolun her biri öz başyna aýratyn. Men şäher hakimliginiň başlygy ýa-ni ýa-ni beýleki İşan Ulyf bardyr, Bäherdelli. Olap ýa-ni raýon hakimliginiň başlygy. O bir benne maňa degen Hudaý ursun diýip oturan benne Bäherdelli şeýle ýumşak gigit. Ondan maňa garşylyk ýap ýeme bolmajagyny bilen täp ol gelip maňa gön aýtdy da Halmurat diýdi. Niýasyň maňa beren tapşyrygy bar, sen şuňa göz gulak bolsaňyz bir zat bolsa maňa aýdarsyň diýip. Men näde halal süýdem ulanyň ogly men ol işler etjek geldi. Aýnazar İşan Ulyf. Ene adyny tapdym Bäherdelli ýigit. Bilemek bar bugün durmuşda ýok mene ýygyny galyn doganlary iniler hemmejig bardyr. Ene
Şeýle ine men görün ilkinji ine halka rakipli ýol başlaryň bir şonu aýnalary işanly. Bäherdelliği. Ine şundan soň şeýdip ýuwaşlyk bilen bilinkiler şol bilinkiler diýende şol ýa şäheriň emese Patrep saýulynyň başlaryň Hudaýgulyna otaga gitdiler. Yemenim bu rayon alıcılar cemiyetinin başlığı hadir familyası Bayram Niyaz Yemenim Medetfim son Hudaýgulymyny türmäge bastyrdy. Kemçiligi bardy. Onu aýyrmadylar täp o hojagalaly ýigit bolan hojalardan bolmalydy. Ben diýjek bolýan adam bağışlan, men ömrümde şu Türkmenne tire paradlygyň bardygyny gören ýa bilen adamda men şeýle hakykatdan internasional şäherde, internasional maşgalada her bir adama insan hökmüni garalayan maşgalada ulalançagy. Onun üçin ýöne şu taýda aýtmaly ýeri Hudaýguly ýaly. Tire para şunu ýaly miskin sokar içinden getiren adam men eni durmuşumda gören ýerim ýok. Yüzüne gülüp bakka yeňteňdenem ene naýda sokka diýilýän şol. Şol ýoksam bir ýanky Bayram Niyaz, Berdi Niyaz, onsoň ol medetler näme ýamanlyk etdi Hudaýguly? Ýok, hiç de edemedi. Ýöne şolun ulagasy ýanky rayon alyjylar jemgyýetiniň başlygy bolan üçin şonu aýryp ýerine özümkiň goýmaly. Bularam hojagalaly. Kızlarbadyň etegini 30-35 kilometr aňyryndak owadan. Ene Bayram Niyazy kemçilik tapdyryp işini türmäge bastyrýany. Soňam şunu türmäge bastyryn, ýa-ni Hatice Ataýewa diýip teret bilen tapýan watandaşlar. Hatice Ataýewa diýip ýa-ni şu Bayram Niyazyň körpe enesi ýa-ni Mededaga ýa-ni Medetfa habar ýetirýär da gapdalar. Ene sen agaňy türmäge bastyran şol Hatice diýip. Ene bilen bar Hatice'ni tüpöňleýär. Ne bular oýnarýan oýny şu. Täp Hudaýgulyam öwrenen adam tüpöňlemeli. Menim atdyran şoda. Oňa mene sorag bar ende. Oňa geler dedi. Diýjek bolýan adam şu Hatice'ni eýesiz görüp, ennesiz görüp, oňa sorajak adam ýok diýip, ene etdiren oýny şol. Hatice'danam diýinli, ola atylanyň soň gaçyp gidýär aşgywady. Işin merekkä hiç adam diýip, ene ýa-ni Bayram Niyaz Medetfim türmäge basyldy we türmede de ölüp galdy şu taýda. Beýleki inisem ondan keçsem ýa-ni bir näme de Berdi Niyaz Medetfim olam şu gömürtük ýagdaýda ölü tapylýar. Biri diýär terýekden peredoz bolupdyr beýlekisi, zäherläpdirler. Onçadan bilemde gerek bolsa ýurda baramyzy ekshumasiýa edip ene ýa-ni barlardan geçirse bor jesedin galynlaryny. Ene şol. Onu Toymurad Abaýewam şoňaly boldy. Ona aketdi. İşinden aýyrdylar. Gazlar batdaky oturan gözipesinden Abrayından düşürdüler de aketdiler. 4-5 ay ýanky Ablasnoy bazada nebitdagdy işleden o taýdan kowuk goýberdiler. Hemmesini aňyrsyna duran ene Hudaýguly bilen öýüne gelip ýaşygyt o döwür. Bolsa şu döwür ýanky menden 40-45 ýaşyndaky ýigit İşem mermediler şuna hiç da öýünde çüýra böldi şol Toymurad neresi. Yüreginden tutup haydi gulaňyz bilen eşdiýän bolsaňyz eşdiň. Oňa kim günahkar? Toymuradyň dogan oglany ýa-ni şu öwes konteyner plasatkan başlygydy gızlar batdy. Şol men haýşym moýunça şol diviziýadan adamlar göçüp gidýär, ofiserler üstümde goşak bize gitmäge konteyner ýok. Bolmasa 3-4 adama birlikde bir wagon berin biz goşumyz ozalama zat ýok. O garnizonyň bu garnizonyna göçüp. Şular bir akitme kömek torýar, kömek edin. Men şäher hakimi çözmeli. Haýşetdim öwedagadan ýaşy şular ýa. Bu konteyner ma ýok diýdi. Ene bar ene wagonlary şolar 3-4 adam bir wagon satyn alsalar uğradyp bolýar. Ene şeýdip şol adam kömek etdi. Bilemok, baň şuň kun öwedagi ýokmy? Olama baýlardan. Ýöne şonu wezipesinden aýyrdy ýanky. Hudaýguly, işaňly ýankyna şol oturan. Näme üçin?
Sebäp men atılıp çıkıp gaýdymdan soň zaýma bararlylar elimde. Şol çağılan adyna goýulanja pul barda, olaň özleriniň şo öýde tawuk jüýje satlap, şo yumurtka satyp, şonuň kazananja bäşaýyny özüňize ulalaňyza gerek bolar diýip her ay akydyp Sberbankda goýdurar. 10 manatmy, 20 manatmy şo döwrüň pulu bilen. Ýöne ýygnanypdy aýbay. Şoňa çel almaga da gançylyk girdi. Ve çağılan ýalanyş çykdy o taýdan. Canım, zaýmam elimden aldyr. Men şunkun aýtmaly bolýanna. Ilkinji ay maňa ol zulüm etdiler, pulum etdiler diye men ýön dilime getirmedim şunça ýyllar. Baryň ýerine barla. Baramyzda barlarsın, men seretjegem de. Kim näme etdi? Şol öýden ýeke çykaryp bilen zadım, ejem bilen aýarlygymyň ýerde urşan dokan ýekeje halasy. Men aýtdym, maňa başy mülkü nämesin alýan bolsa niýaz erine çyrşady. Ýöne şo halyny diýdim, gaýrat ediň de çykaryň diýdim. Ine şony şol ýanky Abaýew Toýmuradyň kantemy ýemede işleýän garynnaşy öwel Abaýew şol çykarýar. Şol Halmuradyň şol harasyny uradypsyň diýip wezipesinden aýrýalar şol ýerde. Ine bilen edýän iş. Ine kantemy uratmalylar. Men size bir ol 93-nji 94-nji ýylyň gürrüňlerini aýdyp watandaşlar. Ine şolaň hemmejigini ahli mafiya strukturasynyň üstünde duran, ine şu ekrana haky duran Hudaý uly janly. Ine bitdi nämetdir? Ine bitdi Puhanowyň bir emesi bajasy ýa-da ikisi iki ayarlagan öýlense, o iki ýigit onu bir-birine baja diýerler. Bilemek beýleki ýerlerinde Türkmenistan näme. Ýöne şu biz tarapda Balkanyna baja diýerler. Ine şu Puhanowyň bajasy Gazanjyk raýonynyň ýa Gazanjyk etrabynyň hakimi. Puhanowyň dogan oglany ol Abaýew, onuň familiýasy Abaýew, ol ýemedi. Balkan welaýatynyň Magarif bölüminiň başlygy, ýani ilim bilim boýunça başlygy. Muny olaryň oturup öz aralaryna sowda satyk gürrüňlerini edýändirler-de. Şonuň bular barada da ene aşgabada habar ýetirip oturan, diňe ene şol Hudaý uly janly. Ol ýankyny bassalar. Şu Magarif takysyny, Abaýew ömäňim özüni wezipesinden aýyrdylar. Şu Hudaý ulyň eden danoslary boýunça Recep Mehmet Puhanow wezipesinden aýyrdylar. Özünim şol gumda diýerleriniň arasynda şu barlamak eden kellesini çaga süsürüp öldürdiler. Ene vesselam. Olu kızı beydik gitti. Enne näme boldy? Ýygy. Bar da bizden kızlar botyň özüçi. Ýa aýtdym. Ene Abaýew Toýmurady näme etdiler? Neresi şol ýüreg. Şonu täzeden şol ölüp giden adamyň adyny dikeltmek üçin men şonu gozap otyn. Başga hiç zat ýok bu taýda. Sebäp ol adamyň ölümine sebep bolan adamlar bardy. Ol entek ýaşap görmel, men ýaşap görmel. Näme üçin Toýmurat neresi ýaşamarlar? Menden bir 2 ýa 3 ýaş uladyr. Şonu şol şu eden hyzmatlaryny bilýär. Şoňa garşysyna oýnalan oýnan bilýär. Edilen hyýanatan bilýär. Şonu içine sygdyryp bilmän neresi öýün çykman öldü. Ene men bilýän zat. Men habarlaşdym o adam bilen. Ölmek edi. Onu beýdip ýogatdy. Ene soňra menden soňra hakim bolan bir men klassdaşym ol näme? Ýa-da Döwlet Sahatow diýe familiýasy Muhammed. Ine onuň tiresi nohurlar Döwlet Sahatow boldy. Onuň wezipesinden aýyrmal her zat edi. Ene ýogsa niýaza garşy giden adamym da näme diýseler ýumuşaglany edip ber, ýöne olum çemçä ýapyşsa agdy ýagjarýandyr da, indi şol iýatyny köplük görüp mene munam türmäge bastyrdylar. Ene Hudaý uly oýnap beren oýun.
Olam türmede sol çörök deyip ne sol yani içinden tutup ölenini hana Eyrarlı Türkmen oğlanı aydıp berdi oğlum ki eden çıkışlarının birini. Yani beyigidine mutbalı beyle. Nebit dağdaki giden yani yol başlarının sağını sağacağı yok. Ya Balkan'dan ayrılan. Enne gelin bir dağda seyredelim. Dünyanın çıkışını taparağı ıklim faydaya da bilen için ya ol adam diye kaşev esmertni yani hemme kişi öllü gitti tutullu basılı so dögrün yol başlar bir yeközi zompa yaşap berdi nahil hizmetler için şunu el olmadı diye. Gatı da oraydı ya tapara. Sol 90-njy ýylyň yol başçylarynyň hiç kim yok Türkmenistanyň içinde. Hemme jon gumagardy hökümet. Üwäp Masarowkadan geçirdini ýazyp. Yani şolong için diňe diýeri gezip bereni ya ene şol 200 gamaýalyk bolup hyzmat edip beren baryna daşary işler ministri Raşid Meredow. Biraz şol bar. Niýazym döwründen yol başçy türmäge basylman diýeri gezip beren. Beremene Hudaý goly işan bolýar bar. Näme hyzmatyň bar sen Hudaý goly? Men sana ýüzlenýän şutaýdy. Her tüýüňe bir adam satdyň sen. Inni şuň kun halk bilersen kimdiň. Men bu gurrunlary ýurda baran diýjekdim. Başta men ganym sarkırdanyň üçin aý sesim çykarmaýyn bolýa şol Gyllarbadan halkynyň hatyrasyny parahada oturan halkyň arasyny bir haramdadan eden işini aýdyp halkyň agdyna alartmaýyn. Görýän bol sen entek o hökümetin hyzmatyna şuň kunam sen bir pagonsuz polkovnik mi general mi KGB men düşünüp bilemem. Sen kime hyzmat edip ber? Nähil hyzmat edýän ýa kimler bilen işleýän hany görkezip dururdy. Sen ak girsede anırmadı hayvan ne bağışlamen sana şo neydi? Kızlar batlı olmaydı yani onu men sen yigren aytdığımda. Sen cedan şakarsın yani ölme. Sen men ölüm dileýänsиň boli yani men sana saglyk dileýän şu baryan çak. Ondan sonra halkyň öňüne çykyp ine şu ýok edilen adamlar var olar onlar çadı. Yani oblast boýunça vilayet boýunça. Şolong ýerine galan çağalary var. Yetişen aktıkları var, belki çoğulukların vardır. Sen şolun ömünne, ilkinci nöwetde kelle ýalançlap jogap berersin. Nirelere gümettin bilen atalarını. Näme üçin? Näme üçin ala böyle sen tiran ya sen tokumyň ýaşamaly gyzlar batdy. Galan adam dälmi? Sen ýaly tira para, men diňe 1 million adyny tutjak. Sen ikincisi, ya sen birincisi ol ikincisi. Onu denen tek cenayetleri tenkiden azarlar, onu manglayını yüzüne dikilmeli vakti gelir. Olan tek yaşamalı, senem, ölme, haýşet diyen, ölmeyecek bol, halk senden tek cevap sorar. Menim barp cevap verin, men cevaptan aşanadım değil, sen yalan sözler ottin, göz görteli. Ay diye, mana diye ornmasar olup geldi. Vakay. Sen ne için ornmasar edilerini bilýän mi? Niyaz sen getirdi, aýtdy halmyra da ýeň örer ýarlar şäher güllap ösüp otdy, halk mundan arazy pikir etdik, bu barar gory halk ene aşygynyň köçe çykyp 3 günden ene halka aşygynyň köçe çykar, bilen barar bolup muň deputatlygyny elinden alar, boldy şu gülenip soňam ene plan jenaýet edipsiň diýip türmäge batar, bu tordy halmyradyň meselesi. Sen şu planla bilen emeden nebetdardan yani velayet strukturasynyň gazlarbada ýygyna geldi. Onum nädik geldiň? Onum äştaýdy halka düşünüreli. Gazlarbada şäher bilen rayon iki aýratyn gurum. Men şäheriň ýol başçysy, raýonyň ýol başçysy ýaňşol aýnada reýsan bolupdy. Indi onu aýrýady, niýaz ýerine getirip, ýa Hudaý golyny goýýa, tamam diýe, şu ikisini birleşdirip şäher bilen raýony ne bir guram etmeli. Men aýyrmaly. Sen soň öň ýanyna, şu bolmadyň öň ýanyna, hana şu taýda häzir ýigitlerden haýşadan goýsyn suraty ýokary sebädiň öňüne aşlyk çekyp oturan. Gekaça pagullaryn. Ine awgust aýyna 91-nji ýyl. Näme üçin? Sebäp
Gökeçepen hemme çıkaran kanunlarını niyat boğum tögöregi gurrumsuz kabul etti, özlerim kaçıp giyden geldi. Men orada aytdım bu zatlı vardı. Qaytalap oturmayın. Ine şondan soň ine menini ayrımal her da dedim. Şu şäher bilen raýon biriktirip ine soň başlyk wagtym ine 10 manatlyk rubluk ogurlyk edipdir dip ine güne ýüklesek ya howlusyna bir topga tere gatsak gitdi halmyrat. Ola şonu etjek bol. Şeýdi ben Hudaý golyny anyrdan getirdiler. Şäher bilen raýon birikýär diýdiler. Mene şäher sowetining başlyklygyna galym. Olum ýanky birikdirilen raýon sowetining başlygy boldy. Ýöne her birimiz öz işimizde dotip. Men onu tabin bolup on gapysyna hyzmat eden, bir günden bir sagadan hyzmat eden halmyrat ýok. Ýöne bir gapydan girip çykýar, her bir adam öz etmeli işini diýär. Ol raýon bilen meşgul, men şäheriň işi bilen meşgul. Bolly ne şeydi ben bir näse aýlap ene şular ýa çekeliskliýärde diýişlemeli. Ol ýüzüme durup ya gel maňa hasabat bir han aýdyp ber diýen adamlar ýeňsede näme etse ýeňsede. Şol ýeňseden soň çygyp şol menini atan ýerden tapyp getiren şol. Oň men tarypyny aýdyp oturmaýyn ne baramyzyny halkyň öňünde suwutda ölmesegine ýüzleşersem suwuda metber edil 5 minutyň içinde. Şeň ol men sekretar şandal gapyda oturan ogy. Ogy şäher sowetining sekretary, men başlygy şäher sowetining olan sekretary, orunmazary diýmek şol. İş alyp barjysy. Ol ema arany kime sürtsen ýokary dip olar men ýaşygyp görnükli aýnama diýsem halkynyň dip oýnan oýlarym. Şeň ene şunu şol men elimde näçerek diýen 20 golay ene görnükli gyýdelini işläp berdi. Ene şunu onu barada hiç tat ýokdy. Ala böyle şol getirip şol gyýdyň adyny tutýar. Sebäp şol gyýdyň gapdalyna siz dakdyňyz Hudaý golay. Ol narkoman ýigidi. Oňa da beren sözüňiz bar. Ol gyýdyň özü gelip maňa aglap aýtdy. Ejesin kakasyny ýandy. Ela persala goýup bolan soň bar öýüňe gitdim. Näme men ne şol narkoman meýit urdy diýär. Şu teriyakdan doýup uran ekenine gülşür. Bilen bardyk boly. Öýüne barsa ene atasy diýdi, aý diýdi, ollydy. Bizim oglumuz bilen hem diýdi, ýakalaşyp diýdi, gelmediyse diýdi, pyçaklaşypdyrlar diýdi. Bilenmi? Men onu aýtdym ene atasyna. Ya hasyr diýdim. Bellisin edinde şol bilen gudogarnaşlyk meseleňiz bolsa çözüm. Men başga adam iş aly. Ýoksama, ana sud, ana ekspertize geçirin de ene gök agyny ana ekspertizden geçirin, oý çekmeli jezasyny çektirdi. Ol men orunmasarym bol, o nädip ol gök aly ýüzi eli bilen nädip ol adamlary kabul etmeli, nädip duş geçirmeli. Ene atasyna diýen sözüm şol. Bolly. Şondan soň ol ogluny kazany örtdirlerde. Olam şo teriyakdan doýan wagty şol gyýday diýdi, ýanky şol men orunmasaryň sekretary. Ene diýär, maňa diýär, Hudaý golaytdy diýär. Adyny aýdyp berýär. Hudaý goly ýanky şu oturur. Hudaý golaytdy, eger sen halbyna söýle öldürsen, şonu atsan, ene sana aşgabatdan bedene 3 otogly jaý berýär, bolga maşin berýär. Yine de sana 50.000 rubl hasabyna goýýar. Bir günden türmede oturmarsın sen boş diýip. Şonşa doýan wagt aýdyp birine göçüp gidýär, arkaýyn bol, men şonu ataryn bol. Bollugy torda ikimizin meselelerini çözülýär. Aglap ýanyma geldi, başlykdy näme deldi. Ay men hiç adam etmedi. Ya sen şunu belli kullu ayrılış, öz işin bilen mi, yoksa işinden boşada git, men o bilen özüm hasatlaşar mı? Aşağı görürümden son 3 günden geçene, gene gelip men kabinetimde attı. Hudaý goly, sana soru, sen näme bi? Kasas kıyamata galar ettin. Ya sen edip oturun jenaýatyň ýazyly däldir, daşa ýazylan ýaly. Kelläňi ýalaňaçlap halkyň öňüne jogap berersiň dip men şuny şeýle dymyp gezdim. Şeými? Sen ýaşy ölme. Sen diňe men öňümde däl, jogap bermeli olurça, ýüzlerçe, müňlerçe adamyň bar gyzlar batdy.
Ondan sen şu haram iyen pullun bağlığın var. Burnun sıkıp iqligan getirdip ine ýygyna gaýtarar. Nira giýdan bolay tapawdy kimin adyna ýazanmy? Ährisin dökersiň orta. Kanun boýunça. Meňislegim boýunça da diňe kanun boýunça. Ona mene şutaýda diýen sana. Bilip koy, ýaşa ölmesen ente. Ölen seňem ýygyna ine şol sen ýogadan adamlaň garlyn çağlaryny sen hun tölemeli bolsun. Ona ne dersin? Gitjek ýerin ýok. Türkmenistan'a şular ýal kanun kabul ediljekdir. Men şonay deýindim şutaýda watandaşlar men şu gurruny bar, şuň aýtmaly däl. Men bu gurruny bir döwür etmeli. Şol başda saparaga bilen gurrundaşyga başlamadyň öň ýanyny başymdan geçerler aýtdym, ýokary sebäde aýtdym, deputatlar aýtdym, kärdeşlerime aýtdym. Indi gyzlar bada gezek geldik. Ya şol welayet strukturasyny gezek gelende ene betbagyçylyk halkymyzyň başyna ýenen zady. Ola mene Türkiýede bir günüň içinde ýa 2 günüň dowamyny onlar çağda mene arakdan zäherlenip öldü. Ondan sonra taýda men özüme şolary ýal karar berdim. Bir millete ýassatýr aýatdy menem ene başdan geçirilem gurrun berip otursam özüm için uslypda alip şo gurrunlary gara goýdum. Soňra bir gün dowam etdirerdi. Men şo taýda ýalňyşan eken watandaşlar aýtmaly ekenim hemme bolanlady şonu aýdyran bolsa Hudaý goly giýreri deşik tapmady çykyş etmek aňyrda dursun. Ol ýekedär abi ul lokan bir tiren wekili. Şeň gyzlar batdy. Şo tekelen içinde uly tireli bästan uly tire bar bolsa biriniň wekili şol. Ýöne beýdidim ola on ähli tire deşik günahkar diýdigim däl. Şoň enesi var. Murat diýip men bilen näçe bile gulluk etdi. Emede aviasiýada men gulluk edendi. Ýigidin gülü şol. Şeňmi? Ýene bir enesi bardy. Ola ýurdun täzeledi. Şeýle ýumşak ýür. Ýöne ene emede Türkmen bir sözi bar da bir doňuzdan akdy dogor garada diýdi. Ene şol. Ene Hudaý bolýar. Ene men ona hiç hasan bağışlamayan o Toymurat neresen şu gözgüni halla yatıp öýüne men görüleşende men maňa aýtdy da ýörek nalasyny. Men onsoňam ol mediatlaryň kakasyna çeldim men belet oglulukymdan şol hojagala baramda şol kesecek naharhanasy bardy. Olar şo günne kaýyl bolup ýaşanadyň. O çağırany okutdurdy, ýetişdirdi. Ha, mediatlar näme sen beren çöreňimedim Hudaý goly. Ha? Näme üçin bayramny türmede çüýretdiň sen? Näme üçin sen on körpesini eline yara tutturup akidip Hatijany attyrýan? Ya ol arkamany hakyny tutup sen jaý berjekdiň, maşyn berjekdiň. Ha, şu ýerine maýdyn. Watandaşlar şol men atylamdan soňra şuň ýalan görürümden Hudaý goly. Atylamdan soňra onu tut ýalyrdy. Soň on nirde saklanyny belli der, soňra boşadyp goýberýärler. Näme üçin boşadýarlar? Ha? Niýasyn gönül permany bilen maşat diýerler. Ine ýeke adam Türkmenistanyny 13 ýarym ýyl iş kesýär şunu Balkan welayet suudi öz karary bilen. Şu meni atan üçin 13 ýyl 6 ay iş kesýär. Sen Hudaý goly. Onu sen näme üçin bar kim sana hukuk berdi birinciden ýokary sebäde baryp meni günahkarlama. Dinle haydi kulağım bilen dinleyen bolsa. Sen şo gapyň içine giýirmäge sana propust gerek. Mihman hökmünni. Sen bolsa şo taýda münwere çykyp meni garalawjy hökmüne çykyş edýän. Şo sen agdyndan esdilen sözler bilenim ene ýokary sebäp ýa mejlis karar çykarýar. Halmyrat Söýünow ýanky bir deputatlykdan mahrum etmeli. Ey heýwandan tede gaýry. Sen kim maňa beýle karar çykardyrçy? Ya sen deputatları yüzlenirçi. Ha? Kanun mara devlette. Dine devletin baş prokuroru men marada yüz tutup meclise ähli bolan zatlary her bir deputatın eline gowşurmaly. Ine şu deputat ine edeniş ine netijesi ine şu haýyşlaryny size yüz tut diýip. Görkäz şuna çely şu kağıt okan adam barmy? Hudaý goly. Sen ne yüzüne barıp şo taýda utanman çykyş edýän ay ine şo taýda näme diýär? Türkmen
zorluk edipdir onu diye, ol ýigidem diye türkmençilik edip şunu atıpdyr diye. Hudaý öyle. Sen näme onu atanatmy? Sen eden jenaýatyň bütün halk görüp otyr. Ha? Sen özüňden 25 ýaş kişi gelin bilen o bolmazasa bolup ben şäheriň içinde o bu taýda türkmençilik hiç kimeden akma agasy ýok milise eline de pistolet näme şol sen gelip ataýmady türkmençilik edilýän bolsa ýagyrlar wagtda bar bolsa ondan sen ne ýüzüňe baryp o taýda münwere çykyp ine şu maral taýdan bolup duýbaýdy sen özüňe bir serede aýna wagtda ilk başdyk şu kızlar wagtda sen aýalyňdan maşa hemme kişi bilýär sen kimdiňi ya nahil adamdyň ya bankda nahil işlerniň ol ortaya çıkıp giden ol yani sen ullanıp beren orta ayarlan hemmecinin getirer bugün wagtyny. Gitjek yerler ýok. Garram bolsa aýtmaly bol. Täp olur sen bankyň üstü bilen akidençe pullar emlaklar bar. Yani hemmesi ölüp gidaýyn rediýän bolan. Ya bank saklan miliseler bilen akmy. Şaýat gatkandyr. Ine watandaşlar o taap çıkan bolup ay ine plan men suudun prokurorum Hudaýaly işan olypdyr. Ya şol kakeläni şumal o tak ýaýradyp beren o düňkü çörege çöççü garynja böççe diýip beriller. O döwürde olar doglanlygyň bellidir. Ente bu adamdan geçen ýoluny geçin, ondan soňra agdyňyzy aşgatyklarsyň. Ýöne bir zat aýdaýyn şutaýdy. Kanun şeýle diýär. Agdyňyzdan çykan her bir söze jogapkarsyňyz. Şu her bir söz öz garşyňyzda işler eger bir kanun bolup çykdy ya töhmet bolup çykdy. Ine şol. Diýen sözüňizde gaty üns berin hemmejikler ana mi iki gulluk ýazyp oturan. Şol sany menem diýen zatdy. Egerdi şu aýdylarlaryň içinde Hudaýaly işan olyp bardy. Ýekeji aýda nä dogry ya nä takykladım bar bolsa ine ýurda barymda menem jenaýata çekiljegim biri. Ha? Hey. Ine şu mal öýdüňizi opozisiýa näme olby diýip atlanyp berildi. Näme üçin? Ýeke gedek lüstrasiýa barada gurrungedeňler. Näme üçin şu lüstrasiýany kabul etmeli ýeke ýerde pysgyran ýeriňe diýip. Täp ýen pohuňyzy bilýäňiz, kime hyzmat edýäňizi bilýäňiz. Halka siz bir gün anlarsyňyz, iki gün anlarsyňyz, üçüncü gün halk oýanan gün edil yer bilen ýoksan eder hemmäňiz. Men siziň adyňyzdan tutjak galşytaýdy. Siz manasik täle, at tutular. Edip oturan işiniz Jenaýat kodeksiň 4-5 maddasyna birden awat geldi. Pikir etmän. Ay bir de aglymyza geleni diýdik bola bular ýatdan çykar ya iki san garry ölüp giderdi. Ýok. Biz baýdagy ýam ýaşlara geçirdik. Sizden jogap sorajak adam kän rente durýar. Indi Hudaýaly sene mesitdiň öz taryhyny. Şoň üçin näme ýalyn bar bolsa, hani men suudyna Ýewropa suudyna men senden suutlaşma taýýar. Ýöne sen halkdan şol açlyk ýyllaryny, horluk ýyllaryny, halkyň e-mail zadyny ogurlap, ýeňseden Abdalafgan aşagyny başga ýerlerde satanyny ýyklygan bir burnundan geler. Onu men sana söz berýän. Men diýip bolmasam hana alyp gitjek adamlar bar bilýşi. Bilen kollugymyz işläp ber. Bilen men şaýatlyk çykyşym diýip kabul etsin de arhyda goýum. Eger maňa ýurda barmak meýser etmese, ine şo bar. Ýöne sen ýaşa Hudaýaly ölme. Jogap bermeli adamlyň bar. Onuň çağalaryny, nebereleriniň öňünde. Ine men ýazgymam indi sen eden poklu çykyşyň ýaly. Indi men ýazgymam diňläp görsen halk onun özüne netije çıkarır. Yani adalet yekedir. Ol sen kimder, ol men kimder. Ol ortada durandır. Yani ortada näme ýatyr? Oturdu oýlan. Şem oturdu oýlan. Sen ol ýokary sebede baryp çykyş edip, ay men beýtdim. Sen kim otada baryp çykyş etme? Hakyň, hukugyň barmy sen? Heýwan, men sana şey diýýär. Sen insanam der. Ýöne ýaşa ölme Hudaýaly. Hemen şol Allah'da ne diýendiler. Bir baryançak ölme. Son halk öl karar çıkarıp sana näme diýjegin, näme etjegin. Sen öl bütün tohumyň ýüzüne gara çekdiň, özüňe hiç. Kızlar badyn parahat
ağzı bir oturan milletini lerdana getiren deyyus sen. Yurtta bir mafya bar bolsa, şu Türkmenistan'ın oyununu, Balkan velayetini senden başka mafya yok. Sen gülyalı adamlar, gülyalı yorbaşçılar yere soktun. Yok ettin. Dinle şol bəxvidin için, ya çürüp tohumun bəxvidi için. Sen o niyazdan ya da kurban olan enayi yerin yok. Şey mi? Men onu suutta sana suud eder. Yani sen ayam 2 yıllap kakalav otin, men şu aydıp bolyansa bir için boş olsun, men arkayın otin. Bana çekinere, utanara hiç zat yok. Sana cevap çıkmadı. Entep önünde kellen yalanışlap. Yüzler sadım için cevap verersin. Şogullere yetmek için sen yaşa, ölme, yet şuta. Var mı? Men sana şonu arzu edeyim. Bor vatandaşlar wagtyňyzy kän alyp, görün seredin oň çykışlaryny deňeşdirin. Galym zadan wagt çözer, ýurda baraly. Ondan soň hemme zady çözülýär. O bular bärde daşyny kim näme wagt kıllady, bular hemmejiginiň kantory bir, nerden hakalyan bolsa, nerden heştegalyan bolsa, ýöne bilip goýun, her bir aýdylan sözüň jogapkärçiligi bardyr. Her bir adam üçin. Demokratiya ol ağzı boşluk değildir. Demokratiya sen birinciden karşıdaşını hormatıyla bilen cevap ver. İkinciden sen eden işine cevap ver. Üçüncüden eden cinayetine de cevap verirsin. Yani siz näme otursanız şugun kun, yani hasabatı bardır. Hasap maşini işläp dur. Mun şeýral neresaydyk gitti şahir. Şol maşin işläp otdy. Onun bide geçti, bizden aňryk geçer gider barar. Arkaýyn bol. Hasapda zat yok bu dünýede. Hudaý ol senem kellen yalaňaçlap jogap berjek günü bilen Allah Taala ýetirsin şogullary. Vatandaşlar sag bolun, sag oturuň dinläniňiz üçin emmäňiziň öýüňize saglyk.